Aşgabatdyň käbir döwlet dukanlarynda towuk ýumurtasy we marda towuk budu çäkli möçberde satyldy. Türkmenistanyň Lewap, Mary we Daşoz welaýatlarynyň döwlet dukanlarynda ilatyň günübirin sarp edýän azy karitlarynyň gyçylygy dowam edýär diýip Azatlyk radiosynyň Türkmenistanda habarçylary habar berýärler. Dün gişlik saat 7 töwereg Aşgabatyň döwlet dukanlarynyň birine bardym. Bu ýerde ýumurtanyň satyljakdygyny aýtdylar we bu ýere ortaça 30-35 adam üýşüpdir. Gysga wagt geçip geçmänkä ýumurtany satyp başlady. Ýöne ol ortaça 10-12 adama ýetdi. Soňra da guturdy. Her adam başyna diňe 11 ýumurtadan satdylar. Olaryň 11 sansynyň bahasy 5 manada barabar. Ýumurta ýetmedik nowatdaky adamlar beýleki döwlet dukanlaryna gitdiler diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertine söhbetdeş bolan Aşgabatly habarçylarymyzyň biri 17 sentýabrda gurrun berdi. Aýdylmagyna görä paýtagtyň döwlet dukanlarynda ýumurta, un ýa-da ösümlik ýagy ýaly günübirin ulanylýan azy karitler käte satyga çıkarılyan bolsa-da, Lewabyň, Marynyň we Daşowyň dukanlarynda uny, ýumurtany we pagta ýagyny tas satyn alyp bolanok diýsek-de boljak. Mary welaýatynyň Mary şäherindäki döwlet dukanlarynyň birinde iň soňky gezek anna güni towuk budu satyldy. Şonu dukanyň öňünde adamlaryň uly nowatlary döredi. 1 kilogramy 10 manatdan satylan towuk budu derre guturdy. Adamlar başga dukanlarda ýene bar bolaýmasyn diýip beýleki dukanlara gitdiler diýip Azatlyk radiosynyň mardaky habarçylarynyň biri anonim şertde gurrun berdi. 17 sentýabrda söhbetdeş bolan habarçy ilata satylan bu towuk budunyň her 1 kilogramyndan ortaça 150-200 gramynyň buzugyny hem sözüniň üstüne goşdy. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri bilen söhbetdeş bolan Türkmenistanyň Söwda we Daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginiň bir işgäriniň anonim şertde beren maglumatyna görä, türkmen häkimetleri garaşsyzlygyň öň ýanynda ilki bilen türkmen paýtagtyny azyk bolçulugy bilen üpçün etmäge synanşýarlar. Ýöne häzirlikçe Aşgabatyň döwlet dukanlaryny hem azyk önümler bilen dol üpçün edip bolanok. Häzir paýtagtda ýurdun welaýatlar bilen deňeşdirilende ony belli bir derejede satyn alyp bolýan bolsa-da towuk ýumurtasynyň ýetmezçiligi dowam edýär diýip ministrligiň işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri döwlet dukanlaryndaky bu azyk gyçylygy we olaryň öňündäki nowatlar barada hiç zat aýtman gelýärler. Azatlyk radiosynyň habarçylary Aşgabatyň polisiýasynyň aýarlaryň köçelerden ulugly geçmegini kemsitici gadaganlygyň bardygyny ilkinji gezek açyk ma'lum edenligini habar berýärler. Şeýle gadagançylyk hususan paýtagtyň merkezindäki Türkmenbaşy aýalyny öňkü Lenin köçesine degişli. Ulugly aýarlar esas köçäniň ornuny köpçülikleýin saklap başladylar. Bu ýerde hem prezidentiň köşkü hem de Olimpiýa şäherçesiniň merkezi binalary ýerleşýär. Aýarlaryň awtologlaryny saklap, olaryň sürüjülük şahadatnamalaryny ellerinden alýarlar we uluglaryny ýol gödekçilik polisiýasynyň çoğunludaky merkezi edarasyna alyp barýarlar. Muňa dastavka diýilýär diýip habarçymyz 16 sentýabrda habar berdi. Habarçymyzyň sözlerine görä, ýol gödekçilik polisiýasy gadagançylygyň ýerine ýetirilmegini berk gödekçilik edýär, köpçüligi sypmak başartmaýar. Ýol gödekçilik polisiýasynyň işgärleri awtologlaryny Türkmenbaşy köçesinde saklap bilmedikleri anlarynyň köpüsini çyralaryny ýakyp goňşy köçelerde ýydarlaýar we ýydynyň ýetýär. Emma adam kärçilikli polisiýa işgärleri hem duş gelýär. Olar aýarlara Lenin köçesinden geçmelilerligini, bolman olaryň dastavka ediljekdigini aýdýarlar diýip şeýle ýagdaýda duçar bolan sürüji denanlar bilen söhbetdeş bolan Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy gurrun berýär. Azatlyk radiosu Aşgabatyň ýol gödekçilik polisiýasynyň özünden düşündiriş alyp bilmedi. Aşgabatly denanlar köçelerde saklanmak, dürli bahanalar bilen sürüjülük şahadatnamalarynyň ellerinden alınmagy bilen şu ýylyň başyndan bäri köpçülikleýin häsiýetde ýüzüýdi bolurlar. Şeýle de şondan bäri denanlara sebäbi düşündirilmeden täze sürüjülük şahadatnamalary berilmeýär. Möhleti geçen dokumentleri täzelenmeýär. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň polisiýa işgärlerine salgylanyp habar bermegine görä denanlaryň Türkmenbaşy ýolundan geçmegine giýrilen häzirki gadagançylyk sentýabrdan bäri ulanylýar. Emma şeýle gadagançylygyň giýrilenligini köpçülikdiň köçede saklanan pursatynda bilip galýar. Türkmenistanyň häkimetleri ýylyň başyndan bäri awtologly denanlar babatyna dowam etdirilýän çäklendirmeleri resmi derejede agdamaýar. Türkmenistany häkimetler öz raýatlarynyň Demirgazyk Kipre gitmegini çäklendirýär.
Zähmet vizası esasyna Demirgazyk Kiprde ýaşaýan käbir türkmenistanlar özlerine we maşgala agzalaryna Türkmenistana hereketleriniň çäklendirilmek howpunyň awanýanlygyny, türkmen häkimetleriniň Demirgazyk Kipre barýan raýatlary Türkmenistandan çykarmaýanlygyny aýdýarlar. 16 sentýabrda Azatlyk radiosu bilen Demirgazyk Kiprden habarlaşan bir türkmenistanly zähmet migranty howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmalyk şertine bu ýagdaýlar boýunça maglumat berdi. Özüniň 15 ýyly goly wagt bäri kanuny esasy Demirgazyk Kiprde ýaşaýanlygyny we işleýänligini aýdan Türkmenistanly erkek adamyň sözlerine görä, onun aýaly we iki çagaty möhleti dolan türkmen biometrik pasportlaryny täzeletmek üçin iýunyň aýagyna Türkmenistana gidýär. Häzirki wagtda olara ýurtdan çykarylmazlyk howpy awanýar. 28-nji iýunda men wagty dolan pasportlaryny täzelemekleri üçin maşgalamy Demirgazyk Kiprden Türkmenistana uratdym. Aradan 15 gün geçenden soň özüm hem bararyn idim. Aradan 20 gün töwre wagt geçenden soň Türkmenistana gitmek üçin Istanbulyň aeroportuna baranymda maňa Türkmenistanaky maşgalamdan jaň geldi. Gelme bärde ýagdaýlar ütgüýär diýdiler diýip gurrundeşimi aýtdy. Ütgüýän ýagdaýlary has aýdyňlaşdyryp gurrungy dowam eden Türkmenistanly zähmet migranty Türkmenistanyň maşgalasyny, pasportuny Demirgazyk Kipriň vizasy bolan türkmenistanlaryň ýurtdan çykarylmaýanlygyny aýdylanlygyny gurrun berdi. Ol 15 ýyl bäri zähmet vizasy esasyna Demirgazyk Kiprde ýaşap şol geçen döwrüň dowamyna azyndan 5 gedek Türkmenistana hiç ýyly bökdönşsiz girip çykanlygyny sözüne goşdy. Gurrundeşimiziň Türkmenistanaky kontaktlaryndan alan soňky maglumatlaryna görä pasportuny Demirgazyk Kipriň zähmet vizasy bolup Türkmenistandan Özbegistana, Russiýa ýa-da beýleki ýurtlara çykmak isleýän türkmenistanlaryň da ýurtdan çykmagyna ruhsat berilmeýär. 15 sentýabrda Demirgazyk Kipr Türk Respublikasynyň daşary işler ministri Kudret Özersay bu mesele boýunça özüniň sosial media hasabyna beýanat ýaýratdy. Ministr özüniň Facebook sahypasyndan ýaýradan beýanatyny şeýle diýdi: Soňky wagtlarda ülkemizde ýaşaýan Türkmenistanyň raýatlaryny köseýän bir kynçylyk bilen ýüzbeýiz bolýarys. Ülkemizde ýaşap ýören wagty dogan garyndaşlaryny görmek üçin Türkmenistana gidýän köp sanly Türkmenistanly öz ýurdundan çykyp bilmeýär. Öz ýurtlarynyň çykmaklaryna olara ruhsat berilmeýär. Bu maşgalalaryň bölünmegi ýaly dürli kynçylyklara sebäp bolýar diýip ministr beýanatyny aýtdy. Paýtagtyň Parahat mikroraýonunda hususy dukanlaryň we kärhanalaryň onlarçasy öňünden duýdurulmazdan ýapyldy. Olaryň gapylary möhürlendi. Bu arada Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary gurrun berýärler. Dün ýerdeminlerde köpetdäg etrawyny degişli hususy dukanlar, tikinçilik nokatlary we beýleki kiçik kärhanalar ýerleşýän jaýlaryň ähletiniň gapylarynda gadagançylykly kagaýdylar peýda boldy. Beýleki etraplarda hem şeýle edilendigi aýdylýar. Meselem Hitrovkada duýduruşlary öý hojalyk edaralaryň işgärleri gejeden başlap atyp çykypdyr diýip Aşgabatdaky habarçylarymyzyň biri 14 sentýabrda habar berdi. Mundan bir günüň Azatlygyň beýleki habarçysy Parahat bir etrapçasyndaky hususy sowda nokatlarynyň ýapylandygyny habar berdi. Parahat bir etrapçasynda birinji gatlarda we ýarym ýerdeminlerde ýerleşýän ähli hususy dukanlar möhürlendi. Beýleki etrapçylary barada häzirlikçi maglumat ýok. Emma Parahat bir etrapçasynda ähli häzir bazar we onuň düzümine girýän dukanlar toplamy işleýär. Şeýle-de arada supermarketi bar diýip 13 sentýabrda Azatlygyň habarçysy aýtdy. Aşgabatyň häkimetleri dukanlaryň we hususy kärhanalaryň gapylarynyň şu gedek möhürlenmeginiň sebäplerini telekeçilere düşündirmendir. Azatlyň Aşgabatdaky habarçylarynyň sözlerine görä telekeçileriň özleri kärhanalarynyň birden ýapylmagynyň sebäbini şäher häkimetleriniň kredit öleglerini artdyrmak planlary bilen bagly bolup biljegini çak edýärler. Telekeçiler jaýlaryň möhürlenmeginiň öňünden edilen howply duýduruş bolmagyndan howatyrlanýarlar. Nähilde bolsa dukanlaryň birden ýapylmagy telekeçilere maddi taýdan urgy boldy. Olaryň öz girdijilerini ýitirmegine we azy haritlarynyň zaýalmagyna getirdi diýip Aşgabatly telekeçiler bilen söhbetdeş bolan habarçymyz aýdýar. We şeýle dowam etdirýär. Senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň başlygy Dadaýewiň kiçi biznes wekillerinden maliýe hasabatlaryny möhletden öň talap edýänligi barada gurrunlar bar. Emma resmi dokument gelmedi. Telekeçileriň biri öz gapysyna möhür batylanlygyny görüp, desine düşündürüş almak üçin köpetdäg etrawynyň häkimligine bardy. Ol ýerde oňa ýylyň aýagyna çenlen jaýyň krediýini төлese kärhanasyny ýapmajakdyklaryny aýtdylar diýip habarçymyz habar berýär. Azatlyk radiosu Aşgabatyň köpetdäg etrawynyň häkimliginiň özünden kommentariýa alyp bilmedi.